Bollu da. Yapayallar. Sen kimin kal yüzüm vurup duran yollaş olsa bilerdin seni. Yana şu önkâdaydı. Yana usta bulaka. Seni men almadım. Seni Ecemal'le. Beydip ömrümün sonuna çenini dava cencelle yaşap becek gelme. Mena halis ya dedim kaçına çeli beydip devam etmeli. Halamayan olsan öğlenmeli lekeninde. Seni men almadım. Seni Ecemal. Maksat beydip saklaman meni yara ama kılgı vermemi. Ya da etçek kolanlardı ettirdiğim. Burası gayreti. Güzel. Mehmen soğuşuna halis ya dedim da. Ayferim, bana bak kofi atasan üzgün. Ağam akşam şeyleri kıyırdım, erbedirek iş gördüğünü deytti ya. Şeyden üzgün. Kendine can soğursa, kıyıran yerin köp borcuyum. Apka kılıyor mu? Hava. Selamünaleyküm. Aleyküm. Olmayansın. Hava da aşk olmuş ki. Gelinin mavinden gerek rahatlarını yadırıp aldı. Komşu vakti geç gitti de yapayallar. Kıyın olma. Ha, bollu konuş arkayın var. Bırak iş bilen mara başa ayrak bolayıptın ayıplaşma var. Böyle. Gayret edin onlar. Arkayın var aylığım varsa ben tıkkaydan konuş. Böyle. Maral. Maral. Bana şimdi magazine rahat yazır oğlum. Ama söyle alım. Pulunu verme senin devamlı. Bir ay olup geçti. Ben kapıyım kalk oturuyor. Sen ver ne için vermeli? Keşke var ya şu toygun hiç bulmadı bana. Ne morluğu? Ne ben korkayım? Oh maşallah hatta gurlama sana daydı. Bana beyle maşallah gerek gel. Keşke var ya şu toygun hiç bulmadı bana. Ece? Oğlum, yine feyustun mu? Vaqt geçer, öğrenşersin de oğlum. Maskala şeylere kurulayanlar. Eğer ayalın uruşu yadığının yağısı deyiptirler oğlum. Hem de kulyalak olup geçer nesip olsa. Düzelecek olsa bu arada düzelir diyeceğim. Sataşman için. Nereden sataştı diysene? Uy Maral.
Yollaşyňa biraz ýumşarak bolaýmaly keliňe. Sana näme özüm biler nähli ýaşamalygyny. Men käli seňem ýüzüň urup duran ýolaşyň bolsa bilerdiň senem. Nämen oky? Neme Şemra? Ýene şu öňki ýagdaýda urşda uş bulanqa. Be. Haçan oturjak bulan dawa. Menen takside az bir ýaşabaň nämedir gorkadaryn durun makale. İneyim, bilýän, sen almadan ejemalle. Indi maskalaň da oňşok bolayda. Ağam sen öz ýüregiňdäki söýeniň aldyňam. Men al bilmedim şonu. Şoň üçinem sen diýen wagtdan bolmagyny diýen ağam. Maksat Temra ağam nahar üstü geleýin. Bolýadyr barýar. İneyim, oňa pikirlene. Pikirlenen ýalam. Sen näme kömekleşmek diýersiň? Edip durlara goraňapmy? Alper sen näme şunu ýaňak? Bu nahar buğdu näme? Şemra, Ne, birinci sefer nahar pişirýän. Mundan öň nahar pişirýän raýy okmy? hoşurak pişir düşürün ýaňyna da gowy kalmagal. Sen işin gerek şulatlar. Sen işin şulatlar. Nahara duulatmadan başka işin yok mu ne? Başka hiç il yamanlık etmeye zat tapmadın ha? At duudu minka at. Bulun hanım için beydiyen. Näme şuloýdy bir zat bolsa diňe menden görýäňiz. Ağam laçın enjem günah yok yamara enjem. Sırasını doýdy. Sen ýene de şol merjele gürleşýärmi? Otur, nire var ya? Ben sana 100 göze gayttim, ben seni söyleyeyim ha. Maral, näme? Meňe bolajak bolýan menne. Näme dipdirin men? Nahara ataryn men, guýan men, aýran men, duýdynam tutulan awatypsaň. Sesiň näme goý? Oňorýan, oňorsaň sen emes. Sen bu bolşuňa bara hiç wagtdan sen durmuşyň düzelmeýär. Laçın, çıksana, gepin köpekle çıkacağımdan. Şu bolşuňa bara hiç wagtdan durmuşyň düzelmeýär sen. Maksat, Ha. jigime maşyna alyp berjek bolýarsalar, pul kamaga daýda. Sen hocagyň var ha. Menden bir kara köpügem yok. Ayşe Gold'un canı sağ olsun. Emra, oğlum, kurbanlığıma yetip geliyor malını tayin mi, allını mı, malını de. Allah ezi, malum da malum. Niden gelýän? Sen kömek etmedin, Ayşe Gold'u dip kızılını satıp gelýän. Niye üçin gydyryň satýan? Jigime maşyna alyp bermek üçin öz zadym satçy. Näme sen aldın maňa? Sen pul berdin maňa. Näme üçin menden sorman edýän ha? Mundan öň aýaly el galdyrlýan, gördüňmi? Ben oyumuz doğdu howrulmaýan. Ejemiň diýenine dip öldürmüşüm özümi. Seňem gowyňa diýdim. Başla. Men sana aýtdym maksat. Dinlemedin. Indi hakykat bilen yüzbe-yüz bolmaly.
Bolmadın o! Bolmadın! Senin için ben neyi buluşacağım? Ha, ejene olan sevgin oyanaydı mı? Dava zincirle yaşap bilecek gelme. Maral, niye mi oldu? Bollunni men halis yadadım. Men böyle hizmetkar değil. Bana böyle durmuş vaat etmediniz. Yoğuşrak kurulasana. Gecemeşte ulağa gideradır. Näme mollygy? Nämen gohy? Maral. Sen häzir men öýümde, men ogluma beýdip gygyrma. Öýde maskala bolmagy öwren. Laçyn bilen Hemran görýärmi? Gülýäljak bolup ýaşaşyp ýörler. Öwren şolardan. Vah, maşgul hakda gurlama senedaydı. Oğluňyzyň ýüregi başlagydy, gowrasy men ýanymda. Oğluňyzyň durmuşyny, meňem durmuşymy dowda howurdyňyz. Bolmadın o! Bolmadın! Senin için ben neyi buluşacağım? Senin için ben neyi buluşacağım? Ha, ejene olan sevgin oyanaydı mı? Gecelerine kim bilen gürleşýäniňi, ýazyşýanyňy görkezäjene. Görkez! Yollaşıňla maslahatlaşyp goraýmaly kenin. Sen maňa akıl berýänçäň öz üstbaşyňa seretsene, bir gyzylyň ýok, arkaňa gyzyl aýryk goýmaly kenin. Maral men sana şu wagt üýtgeş erbet zat diýem oga. Mundan ötür näme diýjekki sen maňa? Biş. Allah'tan yüreğine kovuluk koysun sen. Allah'tan. İnternette var mi? Sen zakata daim Ercan, men pulunu veren bolyam. Uy onam taýym bolup durgun. Men häzir akşam barýandyr. Men sana özüm jaňa derim berjan. Kim bilen gürleşýäň? Ýene şol merjane gürleşýärmi? Näme mollygy? Bir zata ýumurdylar. Näme mollygy? Ha, gördüňizmi daýza? Men oglum eýle däl, beýle däl ýerdiňiz. Görüň, ogluňyz nirde? Kim bilen wagtyny geçirip ýör? Doğrudanam, oğlum. Şoň için maskalaň taşlajak bolýarmy? Şumudy seniň maňa bolan hormatyň? Gördüňizmi daýza? Siziň maşgal edip saklajak bolan ogluňyzyň näme elekdigini? Bolly daýlanmy? Halis ýadatdyň meni. Azajygym bolsa men gülme goýaýyn da. Maram, ondan men sana ýüzüge gaýtdym. Men seni söýme. Seni böýü ijem getirdi. Şonam ýadymdan çykarma. Indi siz ogluňyzyň sözüni diňläberiň. Maňa beýle maşgala gerek gel. Dur oğlum, dur. Gaýda koşuş. İnim, yan kerekede insan tapar bolsun. Düşündüňmi? Men aýrylşa gerek gal. Beýdip ömrümiň soňuna çenli dawa zincirle ýaşap biljek galny. Oğlum. Men sana gowluk etläpdim. Maňa dogryny aýt oğlum. Entegem şogy süýýäňmi? Heýje. Senin isleň gyýdyň şu boldy. Gördüňmi ne? Meni diňlemediň. Çedgüdün özüň tapajak. Şogy bilen bakdy bolýan bolsaň oğlum. Men seni bakdyma ýetdirdim. Ece maksat gencimize çay demledi. Bolgun sen dünyada en baktlı diyen an cenneti öwürüp yarın törüni.